Шейхун Агатагиев, 16 лет, город Мары, Туркмения. Мне 23, я приехал из Туркмении. Хочу доказать, что я имею... Salam dostlar, onda näme? Daşar yurtda talantly Türkmen doğanlarımızın tele yayımlarında çıkış edişlerini devam edelim. Bu ikinci videomuz. Birinci videomuzda şu yerden seyredip bilertiniz ve bu gedek Rossiyada tele yayımında çıkış eden Türkmenlerin videolarını yığnadım. Onda näme? Tezlik bilen videolarımı da geçýärin. Eger de videomuzu halan bolsaňyz, like goýmagy ve kanalymyza goşulmagy unutmaň. Ceyhun Agatagiyev Mary vilayetinde doğuldy ve şu wagt 17 ýaşynda. 2017-nji ýylda The Super Tanks teleýaýlymynda gatnaşdy we hem tapgyr geçmegi başardy. Ol bu ýarışda 4-nji ýere eýe boldy we gynandymy 1-nji ýere eýe bolmadyňy diýip soranlarynda şeýle diýdi. Ýarışda 4-nji ýere alanym üçin gynanamok. Emma ýarış benim üçin we dost bolan bilece ýarışan dostlarym bilen aýrylyşýanymyz üçin gynanýarym deyip cevap verdi. Tüvelime dostumuz, yeni yarışlarda üstünlük dileýärim. Endi bolsa videolarını synlalyň. Мурашки и мороз по коже. Мурашки и мороз по коже. Мне нравится, когда красавица мне улыбается. Мне нравится, так нравится, когда твоя любовь с моей играется. Мне нравится. Зовут Бега Атабалыев, мне 23, я приехал из Туркмении. Bega Atabalıyev, Türkmenistanlı dostumuz, şu anda Rossiyada Sankt Peterburg'da yaşayar deyip bilýärin. İki gedek daşar yurt tele ýaýlymlarynda çykyş etdi. Biri Haçuk Meladze ve Golos Ukrainy. Gynansak da ikisinde hem üstünlükli bolmady, alجyranlygy sebäpli diýip pikir edýärin. Veya ýalňyş aýdym saýlanlygy sebäpli hem bolup biler. Siz näme diýýäňiz? Onun YouTube kanalında aydımlarını dinlesen öğren koy ve dinlenen sanları 1 milyondan geçer. YouTube kanalında 6000 ağda yakın ağdası var. Instagram'da olsa 50.000 ağdadan geçer. Kanonda ilkinci Haçuk Meladze videolarını görelim. Это понять, чем боль унять, плачет душа горькие. Если ты уйдешь всю пустоту миров, мысли о тебе одной заполнят, и закрыла все. I can't no more to do it again. I want to do it every way. Endi bolsa Golos Ukrainy aydymyny dinläliň. Eminem ve Rihanna aydymy. Are you ready? Это самое главное, да, надо вначале дать. That's alright, because I love the way you lie. Eminem это сложно для такого. I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. Right now I see a knife in my whip. Can't breathe, but still fight all I can fight. There's no other option. No, you ain't come back, be running right back. Here we go again. So it's Лёшенька, давай, друже! going great, also from out with the living and watch me burn. Давай, песня заканчивается! О май гад! Спасибо.
Siz nähili garaýarsyňyz? Pikirleriňizi hökmäni suratda tesbirlerde ýazyň. Like goýmagy we kanalymyza goşulmagy hem unutmaň dostlar.